Hormat prezident bilen Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmen halkyna gutlugynyň, ruhynyň, Balkan vilayet merkeziniň ýaşaýjylary ir seher bilen baş baýdak meýdançasyna ýygnandylar. Belentden ýagnyny döwlet senamy bilen Erkana Patardyan mukaddes baýdagymyza alasmana götürilenden soňra bu ýerde ýaýbanlanan çykyşlarda ýurdumyzda bolup geçýäni ägurt uly taryhy özgörtmeler, gadanlýan belent sepketlere mukaddes baýdagymyza baş kanunumyz bardaky bu ýysançly gurrunlary delli. Balkan vilayet we Balkan Abaş şäher häkimleriniň vilayet zenanlary bölüminiň jemgyýetçilik guramalarynyň vilayet medeniýet müdirliginiň bilelikde geçiren dabarasy goşa mukaddeslige bu ýysanç diýilip atlanyrly. Medeniýet we sunudy satlarynyň vilayet ýürütme sunuat mekdebiniň talip ýaşlarynyň aýdym sady çykyşlaryna konstitusiýamyzyň we döwlet baýdagymyzyň taýsy şöhraty özi münasip beýany tapdy. Soňra bayramçylyk dabarasy vilayet merkezindäki Türkmeniň Agoý binasyna bagyt kanuny baklygyň baýdagy diýen atlan geçirilen dabaraly maslahat bilen dowam etdi. Goşu bayramçylyk münasibetli Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet Balkan Abaş şäheri Esenuly etrap komissiyalarynyň ýaşar guramatynyň vilayet Gadarlarbat Türkmenbaşy etrek etrap ýeňişleriniň Agrar Partiýanyň vilayet komissiyalarynyň Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň Balkan Abad bölüminiň geçiren dabarasynda halkymyzyň bagtyar we eşretlik ýaşaş üçin dürdülýän amatly şert mümkinçilikler üçin hormatly prezident we hemde gahrman arkadamyda alkyş sözler aýdyldy. Şeýle maslahatlar senagatçylar we telekaçylar partiýalarynyň vilayet komissiyalarynyň kärdeşler arkadaşlarynyň Türkmenbaşy şäher we etrap bereket etrap birleşmeleriniň guramagyna da geçirildi.